Mana bizler ene şul gara öýde ýaşaýarys, oglan uşak maşgala tamamymyz. Ýazyna salkyn bolmaly, gyşyna bolsa munuň içinde ot ýaksaň yssy gerim bolýar. Öýleri häli hem bizleriň ustalarymyz guruşýar, bizler şuny üstünden istifa edip, jaýa idip oturýarys içinde, sükunet etýär çagalarymyz bilen. Mana muňa bize tärim diýýärler. Öýüň tärimi muny bize iň aşagyndan mana şöyle diýip, tegelek edip, diwala ýazsa soň özi ham bolup gidiberýär tegelek. Mana bujagazlar bize diý, düýäniň boýnagyndan bolýar, ham diýilýär oňa. Şu agajy deşilip şuňa ötürilýär şol. Soňra 65 öý türkmenleri ana şu bihyr rowaç toý etse ýa malynyň üstünde göçüp gitjek bolsa şu öýden birini alýarlar türkmen merdim. Türkmene bihy bir resmi kadym bir ananady kadym diýen ýaly gürrüňdi gürrüň. Mana muňa bize uk diýýärler öýüň ugy hemmejigi syýar soň şu tärimiň başyna ýaňky tärimiň başyna şol baglanyp depesine bize ýaňky tüýnük geýdirilýär. Ana soňra soň Şony tutup edeni üstüne keçe ýapyp oturybermeli bolýar gyşyň. Meňaz Mustaç Mazarda şu 50 ýyl, 55 ýyl bolandyr bizleň wezipämiz şu ata kesbi. Aý şol bolsana ozaldanam bar kaýda türkmeniň diýip araby diýip ana şpille hana nimeräk bolup galdy. Araby resim indi bir rakamly adamlar şer alýar nemäni. Her kança ot ýaksaňam tüsse bolany ýok, ýyljak bolýar, oduňyz, ojagyňyz, gazan tabaňyz hemme şunda bolýar. Bulunmasa galypma tört sany gazyk ana şuňa bu ýerde mäkäm edip ana soň bolsa şu rakam çagmany kakýarlar ana şöyle tüýnük bolýar. Hany muňa bolsa çagmak diýýärler. Muňa çagmak diýýärler, muňa ägi şu gazyklar bolsa munuň galyby. Başga hünäri ýok munda. Tal agaç bir ýagşy bolýar, gaýyşgak bolýar, eňseňem bolýar, dogry etseňem bolýar, egri etseňem, nä rakam etseň bolup dur bir. Mana muny şöyle çeşeneme O o agajal agajy. Mana şu agajy şöyle neme bersek bize soň egri gidiberýär bul. Egri gidiberýär soň agaç suwunça bize muny bir özüniň galypy bar, galypa gurap goýýar. Ýani ýa mana muny ýani haýatda diräp goýsak özi jabaja gatyp galýar mana böyle diýip. Mana. Bizlere bir wiza berilse Türkmenistana gideli diýip arzuw etýäris. Şükür bizler işimizden köp hoş. Bizlere ata kisim, baba kisim atalarymyz, babalarymyz şunda Türkmenistanda öwrenip gelen eken, bizler hem soň olaryň ýanynda şundan göz alyp edip, edenimizçe baýlar any goýnuň üstüne, malyň üstüne ýa toý üçin alaýo köp ýagşy şükür Hudaýa.